Alo bro, men maşinimde bir hiylik yaşıl renkli bir zat çıktı, düşünemok, näme boldy kanay? Angörölü nerede sen barayın? Bro gelmeseng men düşünemok, bir zat çıktı mende wara. Gelaýda men näme zat bu? Näme oldu? Bro problema ba, bilemok, ne bärde bir zat çykýar. Sende barmy? Yo men näme oňaldat? Näme zat kanay bu? Bu avaryna ama däl bir tarap beýanýadyň. Bir tarap ben düşünemok näme digine bro. Maşin bozuldum kanay. Ana ödüm cover oynan. Yo oňalda da bolmalar çotom. Mundan normal servise jaňa dik göräýil ya. Ha, o usta gitmese ya bolan o. Ol usta jaňa Yer. diýerler.